Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hormatly ilaçlar, şu sizlere Türkmenistan'ın devlet migrasiya gulluğunu ve Türkmen hava yollarına değişli aviakasasında bolyan di kanunçılıkları hem korrupsiyany aydyp berjek. Statistika boyunca şu vakt 2 milyon 300 bin adam yurttaşına gezip ber. 6 milyon 800 bin töwre adam var. Onun 2 milyon 300 bini yurttaşına gezip ber. Migrasiyada pasport alacak bolsaň, 10 yıllıktı. Inni 5 yıllık ettiler. Onu hemmemiz bilýäs. Pasport alacak bolsaň, şäherde de, etraplarda da, migrasiyada yekaja toçkada berilýär. İlki şu taýyk barıp aparattyny oçuranlar. Olam adaty şekilde bolanda 1 ay bilen 3 ay ýarlyny oçuryň etdiýär. Pikirdik görüň. Bu diňe dokumentini alyp tapşyrma üçin bolanmagy. Şu wagtyna 1 ay bilen 2 ay ýarlyny gelipdir. Talonyny alýanda gaýtdyň. 2 aýdan barıp dokumentini tapşyrýan. Onda da çalaja bir ýanlyş tapdylar. Ýene ýyzyna uratýarlar. Täzeden oçurdyk gelip. Ýene etdiň onsoň 1 ay. Onsoň dokumentlerini dolu we dogry ýagdaýda tapşyrýanda pasportun tayyar boljak möhletinde 40-50 onun dowamyny diýip aýtýarlar. Telefonuňyza SMS gelýär, pasportuňyzy alyp gidin diýip. Diňe şondan soň bar pasportuňy alyp bilýän. Inni bolýan zatlara seredin. İçinden adam görüp $500 berýän welin dokumentini bez oçurda alýan. Onun dowamyny çykaryp berýärler. Eger tizleşdirjek bolsaňam, onda $1000 çenli para berýär. Onu 5 gün dowamyny çykaryp berýärler. Şol korrupsiýanyň içinde bölüm başlygy bar. Bu zatlaryň hemmesi migrasiýa ministrine de barып otýar. Inni dünýede haýsy ýurda gitjek bolsaňam, ýurtlar pasportuň möhleti en pesi 6 ay bolmaly şert goşýar. Bular bolsa pasportuň möhleti 6 ay 20 bin töwre bolsa da täzelemeliýärler. Wagty bar entek diýseňem, ýok, çalışmalıyarlar. Ona beýtýärler. Inni deport meselesini aýdyp berýän, hormatly ilaçlar. Deportdy daşary ýurtda urulup gelenem bolsaň, Türkmenistana girende urulan hem bolsa, deportdan açdyrjak bolsaň $2000 $5000 çenli puluň alýarlarda açyp berýärler. Deportdan açan soňam vizaň alýan, biletini alýan we aeroportda barýan emelin, şonda da ýene göýüren oklar. Ana has sürpriz. Meselem, şu wagt şey dip daşary ýurda 30 sana adam gidýän bolsa, şolaryň 20-25-sini şey dip ýygyna gaýtarýarlar. Onam näme üçin gaýtarýarlar diýsene? Tanyş tapmaly we migrasiýa işgärine $1000-$2000 aralygy pul bermeli zatka. Seni göýbersin diýip. Hemme adam düzü bolsa da ýygyna gaýtarýarlar. Inni aeroportda bilet ýagdaýy. Şeýle barıp soranda bilet kaçan görseň ýok. Meselem Aşgabat İstanbul gidiş geliş $700 bolsa, senden $1500 çenli alýarlar. Ýoksa da samolyotdan köp ýeriň boş bolup gitmegini göýberýärler. Adamlaryň daşary ýurda işlemäne gidýäni bilseler dagy, güni bilet ýok diýerler. 185 adamlyk samolyotun içinde 30-35 mesasy boş gidip gelýär. Ýöne şonda da bilet ýok diýerler. Haramda adalar. Mundan başga da 50-100 adam töwrüge aeroportda ýatyrda saatga üstüne kassirlerim şu zatlar görüp adamlar bilen honnun märse gürleşýärler. Türkmen hava ýollarynyň başlygy wa Saburov diýip. Şonuň hemme zatdan habary bar. Sebäbi bilgeçliğin goýulan sistema. Mundan hopuzluň hem habary bar, prokuraturaň hem habary bar, içeri işleň hem habary bar. Bular hemmesi içinde kurator bilen dil döwüşüp işleşýär. Sebäbi olaryň dowlaty bar. Meselem agensiýada bilet aljak bolsaň goýup otyrlar degen oklar. Sebäbi agensiýada organyň öz alýanjy haky bar. Her kassir bilet satanda ayrılıp koyulan meseleleri var. Yani şol meseleler käbir adamlar tarapyndan bron edilýär. Organlar, prokuraturadakylar, hopuzlukdakylar, içeri işler ýaly. Bir kassir şol bron edilen ýeri satjak bolsa, her mesele üçin öz tarşysyna $200 para bermeli bolýar. Sebäbi her meseleden bahasy $200. Kassir starşysyna jaňa dip soraýar, starşydan mesele berýär welin, şey dip bilet alynýar. Kassir starşysyna yer alsa, her alan yer üçin $200 tölemeli. Starşylarym haýsy kassir näçe mesele aldy, şonu özüne belläp bolup otyrlar. Onsoň günüň ahyry gelýär welin, kassirler starşysy bilen bile baryp hasaplaşýarlar. Starşylarym aý sonu gelýär welin, jemi näçe mesele satylan bolsa, organlaky kuratorlar bilen şolary paýyny berip hasaplaşýar. Gara şey dip ýygnap agentstwaň başlygyna ondan Saburowa berýärler. Olam öz paýyny alyp ýokurdaklara berýär. Saburov aviasiýanyň ministri bolýar. Saburow Çakyýew diýiş. Demir ýola we hava ýollaryny seredýän ministrliň kabini Mehmethan Çakyýew. Asyl biletin üstüne berilýän şapkaň bahasy $300'dan $600 çenli. Şolar ýaly. Türk hava ýollarynyň bilet bahasy $660 diýis. Skitke etmeýärler. Olaryň bilet ýok wagty aljak diýseň, şapka berýän welin tap berýärler. Daşary ýurt kompaniýalaryň şeýdi para almany öğretdirler. Migrasiýanyň işem şolar ýaly. Barany gaýtaryp pasport meselelerini bermesini problema edip, her hili bahana tapyp ýygyna goýberip otyrlar garas. Inni ýene bir zat bar. Bular beýtmese ýurtda adam gutorup barýar. İçeri işleň şahsy düzümi 35 bin adam. Hopuzluň şahsy düzümi 800 bin adam. Bulardan başga da ýagdaý gowulyp oturanlar bar bolly. Bulardan başgasy ýurtdan gitmekçi bolan soň ýurtda beýleki adaty işler etjek adam galmaýar. Köçäni kim süpürsin?
belik etmeli işler kim etsin? Olaryň sebäbi gitmekçi. Jemgyýetiň içinde sosial adalatsızlyk rowaşda bolsa da adamlar näçe gowy berse de öz ýurduny taşlap başga ýere gitdiler. Käbiri işlemäne giden, käbiri ymyklyk üçin, käbiri ýagdaýy bolandan ýaşap ber. Şu wagt statistika boýunça ýurtda 6 milyon 800 000 adam hatapdy dur. Onuň 2 milyon 300 000 daşary ýurtda giden. Şu informasiýany hiç kim bilen paýlaşmajak bolýarlar. Rossiýa posolstwasynda 15 000 töwere adam dokument tapşyryp gitjek bolup ýör diýerler. Türkiýany wizaly etmekleriniň sebäbini aýdyp bereýin hormatly ýerleşler. Biziňkiler Erdogana Türkmenistanyň girişini wizaly etdiýip üstünde Erdogan Türk milleti üçin men döwletime wiza bolmaz diýär. Welin Gurbangulyň gady sewdany bahanalap ýürüýti öňe haýş edip, şeýdip wizany ýapdyran, wiza rejimeden. Inni türklerim öňkü ýaly adalatdan daşlaşyp korrupsiýa bulaşan soň, hoplyk ministrleri bilen gönümel göni işleşýärler. Her dokument tapşyrýan adam üçin hatabat berip, şuňa wiza bersek bolýan, bolanokmy diýip sorap, şuňa görä wiza berýärler. Wiza almagan problemi garas. Wiza alandan soňra bilet almak problemi. Onam alıp aeroporda ýetenden soň migrasiýa problemasy bar. Hersin aýratyn çöjek bolsaň weýrançylyk garas. Ýurtda ondan başga da daşary ýurda gidip bilmeýän bir toparay almaşykala bar. Daşary ýurtda durmuşa çykyp soň ýoldaşlarynyň ýanyna gidip bilmeýän ýören adamlary maşgalasyndan aýrman hiç taçda görenoklar. Prezident Serdar Berdimuhammedow Gurbanguly seni prezident edilmäken hemme wezipelerde işletdi dogry dämi? Kabinetdi, häkim etdi, migrasiýa ministr etdi. Sen özüň bu bilýän bularyň edip ýören sistemasyny. Näme üçin bulara seredin o? Döwletimizde adalatly sistem alyp barsa, korrupsiýa edýänler arasalansa we her kim haky we hukuky goransa, onu adamlar başga ýurda näme etsin? Kommentariýadaklar dogry aýtdy. Hudaýa şükür, gülýär ýurdumyz bar diýär. Şu zatlar düzelse yurttaşlarymyzyň köpüsi hezil edip ýurduna dolanyp geljek. Özüne gowy seredin. Assalamu aleykum rahmat.